Tedeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yatma. Tedeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yatma. Hemen salam dostlar, YouTube'da eng stabilni gepleş qaysı deyip sorasam, men pikirimçe hemmeniz şu sorağa habersız kalma gepleşi deyip cevap verirsiniz deyip fikirden. Sebebi eyyem 336. bölüm. Hoş geldiniz. Dostlar, bilýäňiz, stabilni diýänimin sebebi eyyem 6 ýyldan ken, 6,5 ýyl diýsem ýalňyşman, 6,5 ýyldan bäri stabilni şekilde her hepde birinci gün gece, yani giçlik 8:00'da, yani 20:00'da habersız kalma gepleşigi sizi hepdenin iň täzeliklerini, habarlaryny ütkeşik formatda hödürläp dur we sizem men bilýän, görýän, mehrem sözlüğünden tesvirlerde gollaýaňyz, like-am basýaňyz we täze gelinlerim bar bolsa arasynda podpisatsiýa da edýär, ýadyňyza çykarmaň, agda bolmady. Aşakda agda bol diýen düýmejik gyzyl bolsa, şol gyzyl bolmaly däldir, şoňa basmalylar dostlar. Bizem onda näme? Bu hepde betinden täzelikler bar. Gaty kän täzelikler bar. Gözüňizi gyrpaýmaň, sebebi her täzeligiň özüniň aýry bir ýeri bar. Başladyk onda. Klip täzeliklerine başlaýas 2 ýyllygymy bilen. Biri Jahan Bagşy, ýene biri Ayday özüň ýadyňyzda bolsa geçen hepde betinden bir täzelik işläp oturýarlar, klip çykarýarlar diýädim. Ine şo klip eýam çykdy, eýam 50 000 ken prosmotry bar. Aslynda bara men pikirimçe şu klip Jahan Bagşyň sahypasyna ýüklenip ve şu Jahan Bagşyň YouTube kanalyny seyredýänler seyreden olsa eýam 100 000, 200 000 prosmotram bolma mümkinni. Ýene şular ýalbardat. Klipde çağalar obraza gatygow giripdir haladym. Klip jemalanmazda gowy. Ýöne renkler alajak prostoy ýönekey renklere de ünferen bolsalar hasan bomba klip bolar dep berekellah. Ursuňun çöpdüňün çydaýyn men taýar kaka, aglaýan kaka, ýalvarýan kaka. Can kakam, içimden sen ayrılma, can kebem. Dostlar, ýene bir täze klipimiz hip-hop dünýäsinden, ýagny Citizen'den Royal. Bul aydymy aslında Citizen 1 ýyl odal ýazypdyr, indi ýaňy ýakyny hödürläpdir. We şular ýalyk bir zat dostlar, Citizen'in belläp geçmeli bul Royal klipi, ýagny Royal projekti ilkinji solny, ýagny ýeke özi hödürleýän projektidir. Şoň üçin hökman suratda Citizen'i gollan ýadyňdan çykarmaň. Gözüm elin qallar dur bizlen, içimde kodum dur bizlen, çıkalga tapamok menirde, gözüm görünüp gülüy. Qızılgül Babayewadan täzece klip ýan ýollaşym. Bu klip ssenariýasyny owada düşüripdirler. Owanyň tagamyny berip bilipdirler. Mene o klip elbetde. Hani sen men şäherli ýaly edip taklajak diýdiň-a? Bay bu. O, olatlar toydan öňdi. Yan yollaşım, doğru mengdaşım, elmudam sen bilin arkayın başım. Yan yollaşım, doğru mengdaşım, ovadan gelinim men ýalykly başım. Doganlar Alym we Amandan täzece klip. Klip barada aýdymda sujet gaty haladym. Gowy ken bir ütkep durýan temalar bar, şoň üçin haladym. Ýene bir zat çağalamy ýatladan kadrlar bar, gaty gowy. Alym Aman klip gowy ýöne, klipiň renklerinde azajyk sadalyk bar, ýagny näme diýsem, klip diýilende professional bir tagam bermeli, şoň üçin renklerine ýene azajyk üns berseňiz hasam gowy bolar, berekelli alınlar. Diňeňe. Wahmin etleyen yeni şarkımları, men etleyen yaşlık yılları, başkaça bir yolgunluk her kurtadı, şol yılları da donar. Dostlar, ýadyňyzda bolsa geçen hepde DJ Aşyrdan täzelik bar diýipdim we bu hepde de täzeliksiz DJ-larmy täzeliksiz goýanok DJ Berdi täze aýdym diýsem ýalňyş şor, ýani aýdym ýok ýöne konkretny bir toy çaýkajak saldan birini hödürläpdir we buny klipini Dubayda düşüpdir. Yani Dubaydan kadrlardan jemläpdir. Ve men haladym klipi gatygow we şular ýalbyrdat
Men Lamborghini, Rolls-Royce syomka etgaydan garajım bardır şo taýda, türkmenleriň garajy. Şo taýda da men ýaşyl Lamborghini'de syomka eden bolsam, DJ berdi, gök Lambo'da syomka edipdir gatyp. Bu hepde ünseren olsanız denan başlarımızdan, yani denan aydımçılarımızdan täzelik köp ve yine bir täzelik denan aydımçı aylaradan pida. Dostlar, yadınıza düşen olsa arada Citizen ve Sweezy Gülgün diyen aydımın MP3'ünü hödürleptirler ve şo MP3'ü lirik video diyeyin. Yani klip değil, mood videoda değil, lirik video sebebi özünüz klibi görseniz düşünürsünüz nämeligine Gülgün. Big moves, big dreams. İş başında gece gündüz alımlıdır dinç. Ansada kaçırmak soyan yalı kıyınçılık. Gayo'dan täze klip dünya. Klipin apisanyasında Gayo aslında mood video deyip yazıptır. Yöne bu men pikirimçe sadarak bir klip, mood video değil. Klip deyte xas doğru olar. Kuvat dönmezlikten täzece cover bağışlamaný. Köni bir aydym bardy, şol aydym täzeden işläpdir. Gowupdyr. Gözümden gitmez senin siratın. Men bilmem lälen kimde batın. Dostlar, can ses täzeliklerine gelýär, ýöne jahan bagşydan täzelik ýok. Ve şolary alak bardat jahan bagşy klip hödürledi bu hepde, şondan täzelik ýokdur. Indi hepden tip bolsa jahan bagşydan täzelikler garşýar. Yönü can sesde Han Pelvanov var. Ve yeni bir zat belläp geçeyin. Bu Han Pelvanowyň can sesinde ýanyny, dowany Özgelli Pelvanov bilen birlikde feat aýdypdyrlar. Yeni bir zat goşup geçeyin dostlar. Han Pelvanowyň men pikirimçe Oğulbeg diyen aydym bar, şol aydymy hemme kim bilýänler-de, halk aydym Oğulbeg aydymy. Şu aydymy Han Pelvanowdan dinläli. Han Pelvanov bir hepde 2 san can ses ýükläpdir. Öpüşmüş oynagary Oğul bey, oğul bey can Dünýäni buhriken oğul bey Oğul bey ağy Oğul bey can Yine bir can sesimizi Hemra Recep'den dinläli Naramen. Aynı şüyn beyletken ferettin koydun çok alarım beni. Narım beni yey, narım beni. Halk aydym bilen täzeliklerimize dowam edýär. Oğul cennet gut geldiýi canlarym. Konsert klip täzeligimizin biri, yok, 2 san değil, 3 san täzelik Oğul Bey Yüreğim'den. MP3 sakacığına gelenimizde dostlar, yadınızda olsa Amalia'nın Özbekistanyň iň bet, aslında
SNG'de tanılan DJ'ların biri King Mozzarella bilen aydımından bölüğünü ve videosunu paylaştı. Şu konkretni tuttu da konkretni bir viral oldu, yani hit oldu diysem yanlışman ve şol aydımın doğal görünüşü yoktu. Yine şol aydımın doğal görünüşünü King Mozzarella öz YouTube kanalına yükleptir. А ты знаешь, что Хазарди я Раваза? А еще у нас тут Эрваза. Пламенный салам тебе, моцарелла. Dostlar, yine bir təzəliyimiz DJ Bega ve Gülçinar Təşdən. Size sorum, bloggerlar, tiktokerlar, vinerlar sunuat dünyasına girip aydım aytsalar, aydım çıkarsalar, näli serediýäňiz, öz pikirleriňizi tesirlerde ýazyn. Men goş geçeýin bärde Gülçinar özi muzikal mektep gutaryn, ýagny saz mektebini gutaryn. Şoň üçin men pikirimçe aydım temasynda Gülçinaryň bir düşünjesi bar iminde sunuat temasynda. YouTube täzeliklerine gelenimizde dostlar, täze format Hıdır onun da Hıdırdan. Hıdır stand-up hödürläpdir. Men bilişime göre bizde şu formatda täzelik hödürleýän ýok we bizde şular ýalyk bir ütköşük täzelik hödürlejek bolan täze başlayanların arkasında biz we täze YouTube kanallar şonkalyk işler etse, ýagny standart gepleşikderde bir ütköşük format, ýani mumkin stand-up bolan üçin biz paylaşalım dedik. Siz bilen näme üçin sizem görün şu gepleşigi. Hani halaýaňyzmy ýokmy tesirlerine ýazyn. Belki ütgetmeli datlar bardyr. Şoför mahny kotun ben okoda erkek bolagym kellämi agyrtpanjyk ekitde düşürmeni gaýraty. Çykamda başga bir ýerine minjek. Bolly gataň zat o öz işiň ustady bolsaň gataň zat. Bir hil öz işiň ustady bolsaň durmuş ýoş ýeňilleşip gidýän ekenna. Gelýäs TikTok täzeliklerine dostlar. TikTokda bir video gabat geldim. Murad Övezow ýalňyşmasam bir toyda biz inni bilbil gelinje bilen öňköňkülük diýen ýaly etdi we men gön bu videonu gördüm. Kendiňizden tiniz Murad bilen bilbil aýryşypdyrmy, näme eýle beýle. Hawa biz biran öýkölük kän wagt bäri. Ortada bir ullakan bir sebäp ýogum bolsa, ýöne size bir o habarym bar. Bir ertirden başlap bile ýaşap başlaýar. Elhamdülillah. Beýgana taganda gözden dilen waratyn daşy. Murad Övezow ýazdy. Murad agam, siziň adyňyzda beğendim. Gaty gowy diýdim, onuň öňköňkülük eken diýdim we Murad aga diýdi. Jim öňköňkülük däl, inşallah öňküdenem has gowy bolar diýdi. Hani benim Murad aga elbetde inşallah öňküden has gowy bolsun diýdim we şular ýalyk bir zat eýýäm. Hani ikisi kiçirä konsert beripdir we şu taýdan kiçiräjik interview alypdyr. Murad Öwezowyň ogly, bilbil gelinjäniň ogly. Hani görüň näme diýäňiz. Murad Öwezow bilen Bilbil Öwezow bugün konsertde bet bir ütköşük aýdym aýdýarlar. Konsertiňizde köp adamlar araşdy. Näme ýaňyz? Ay näetdiň ay? Beýenýät elbetde. Bugün şäherimiziň owadan ýerine bilelikde Murad bilen bir gelýän dinleýijilere mehmanlaryň göwnünden turmaga bir lezzet paýlamana geldik. Yine Murad Öwezow ile Bilbil Öwezowyň sorulmagy aldyk. Ve yeni bir sorum var dostlar. Murad Öwezow ve Bilbil Öwezowyň ikisini bile gepleşigimi ihmal etsek, sizin pikiriňiz näil bolar? Tesirlerde belläň. Indi gelýär dostlar, iň gowurýan şakajyklarymyzyň biri könülleri ýatlaly, ýani nostalgiya şakajygyna 5 ýyl Muradow toy gecesi. Aslında bu aýdan çykany ýa bir 25 ýyla ýakyn bolandyr. Övelim bugün senin toyun geceti, baktım beceti, gözüm kara
saatı Bödelin Vakeder kıyılan Cedi Baktım bir cedi Köngüm tüyeni Dostlar, yine bir köynülür yatlalı 7'den 70'i tüyülüp dinleyen bağışıyımız, aydımşıyımız Sehvet Cumayev'dan Arzularım sen. Nedip sevim duydum sonkan Sana aytmalı sözlerimken Seyretmeyen min bakar Seyret bana cana canım Yeziverim sen Arzularım sen Mehribanım cana canım Yeketerim sen İnni geliyes, sizin goğuren şakacıklığınızın biri tesirleri okalı şakacığını ve geçen bölümde ilkinci tesiri yadıp Berekella sözüne layık olan dostumuz Rahim Rahimov diye, Rahim Berekella ilkinci yazsın. İlkinci koment menden mecatımı dine öňe diye. Sağ ol Rahim, şeydip ilkinci olmak, kimin ardımında olsa kemmesine nesip etsin. Tesirlerimizin innikisi Arslanbek Aras Kılıçev diye. Salam aleykum, men Karakalpakistan Respublikası Tahiyataş şäheriniň gepleşige gep ýok bomba diye. Sağ ol Arslanbek, Karakalpakistan türkmenlerine, bütün dünya türkmenlerine bizden ullakan talam bolsun. Adı näweli ýagny unknov salam aleykum mejitimi jyçy nur işiňizde üstünlük bu gezek iň halanım ýagny Berdibi Türkmenski Enrique Iglesias diýsegem ýalňyşmaz diýipdir. Doğrudanım bir wagtlar telefonuň sesini öçürmek ýatdan çykyp duram. Doğrudanım bir wagtlar Berdibi Enrique Iglesias'yň aýdymlaryny, ýani türkmen diline geçirip türkmen diline terjime edip aslında häzirde seretsek ogurlyk aýdymlar bolýardan ýöne Berdibi gatgo edip aýdýady. Tesirlerimizin innikisi Güneşden. Salam mejitimi. İşiniz uğruna bolsun Allahcan. Sağ ol Güneş. Altın ilki bilen ýagdaý gowumy diýe. Altyn ýagdaý gowy altyn bilen habarlaşyp durus. Sana garaşýa sen gowy alyp barýan näme üçin gelen okdy? Ne? Şu soraga altyn öz jogap bersin. Näme üçin gelen o altyn? Jogap berani. Mezitimi adalary habarsyz kalman, has gowy görüp, söýüp görýän adalarmy sana garaşýa bu gepleşikden gepleşiň. Men prosta ýoklugyň üçin alyp barýanlar. Gowy sorapdyr. Türkmen köýnek sana gowy gelişýä garaşýas diye. Eşitdiňde namyogam düşündüm. Indiki gelende Türkmen köýneklice gowja bolyp, habarsyz kalman alyp barmalysyň. Garaşýandyr Güneş tesiriň üçin minnetdar sağ ol. Biýüjan Mamedowa ýalňyşmasam şu gyz geçen bölümde, şu gyzmy gelinmi geçen bölümde birinji tesir ýazdy. Her saparym size ýadýan, adat dönmez, çağıraýyn gepleşiňize diye. Vah Biýüjan. Bizim adat dönmez gepleşiňize çağırmak üçin bir 2-3 gecek teklifim etdik. Adat bilen men ýakyndanam tanış, aram gowy adat dönmez hödürledik. Nesip bolsa söz berdi, adat dönmez gepleşiňize barjak diýdi. Ýöne wagtyny aýtmady. Belki 3 aýdan, belki 6 aýdan, belki 1 ýyldan. Ýöne nesip bolsa adat dönmez gepleşiňize hökman geler diýip umyt edýän. Dostlar, ýa-ni tesirlerde belli geçilişi ýalyk altyn gyýdymda men pikirimçe siz Instagramdan ýazansyňyz altyn gyýdymda, Instagramny bilýänsiňiz altyn gyýdymyň. Ýazyn köprek gelsin gepleşigine, öz gepleşigine özüni alyp barýarlyk. Menim sizin gowy görýän ýüzde gepleşiňiz diýär, şow gepleşiňizde başlaýyn we tesirlerde her gezek ýatdat geç oturmaýyn, ýazyn. Kim ihman kim bolsun şonam ýazyn köprek like alsa, mysal üçin plany diýse we şo planyň aşagynda like köp bolsa diýmek şo siz şo mihmana garaşaňyz we biz şonu mihman etjek bolarys nesip bolsa we bu bölümde bir giden täze klipler bardy, MP3 bardy, beýleki zatlar. Haýsyn has köp halan bolsaňyz tesirlerde belli planyny haladyk diýip bizen bileli. Ve şeýlelik bilen iň esasy zat özüňizi gowja seredin. Indiki bölümde görüşýänçe hoş. Sağ olun. Girdin? Okey. Поехали тогда. Тарарам-там. Да салам. Всё, чётко. Кызыл. Кызыл. Hawa kızıl altın, hawa tılla.
Gittik. Dost, Ahmediyaz oğul cennet haliyatın çıkıyor. Konsert dostlar teyze başlayan startup arzulanım sen ayzyan yok. Tesvirler можешь остановить на пока. Записи girdik. Başla verelim. Komentarlar okualım. Saçlar normal mi? Çamo da? Çıkarım. Alo. Запис'ten съемкада